yo'llaşın diye qarnını başqa ayal doyurmalı. Bir aydım çıkardım belli deyip. Menina o döwür menden has bırak çala öň çykan tanymalaydım çyvady. Menim ondan soň çykdym. Olaýyny gowy adygy burady, menim indi çykdym. Saýtçylary, diskçylary, ana şolar ýalaklarda boldy mende. Şolar ýaly toýa gatnamadyk bolsam, toýa çykýan aýdymçy bolmadyk bolsam, men ýolaşma duşmadym hiç gele. Bu sebäbi gorkup gezdim-de näme Markaýny men çağam kiçike dog, gaty kiçike dogly. Goýsan ay patsanlara olur diýe-de göne. Vermesene diýip bara. Şuna samsyk zatlar gelýär-de keleme ýa-da Halipamyz Gülşat Gurduba gollady, Mehri Pirguliýewa gollady, Sena Firuza gollady meni, Enne Şirjepowa. Hemmesine minnetdarlyk bildirýän.